tanadym indi. Hä, garaş. Duň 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 edip ylgap gitdi içki jaýyna ýaňky Hatam. Ana bir gulaç ýaly ýüp bilen ak saply pyçak getirip öý hany ol. Ol agram edip göterip birin pyçajyklaryň zatlaryňam bar ýaly seň ýanyňda. Hatam aga kelläňi aljak welin ýaragym ýok bir ýarag tap ber diýseň bolmaýamy meň ýanyma gelip. Onsoňam ganym düşer aýny öz pyçagyň bilen alsaň. Meň pyçagym bilen al ganym düşmez ýaly. Bir ýüp bilenem berk gül. Han ogul, adam jan süýjüdir. Elim bilen ýa aýagym bilen päsgel bermegim mümkin sen soýup dukaň. Päsgel bermezim ýaly bir ýüp bilen berk gül-de, iki kibtiň ortasynda çal kelle daňalyp dur, han ogul. Bäş gün öň, bäş gün soň, oňsoň ölmeli, goý biriniň bähbidi üçin bäş gün öňräk öläýen ekenim-dä. Al-da ötägit diýdi. Ýok, Hatam aga, men bir gylyňy tartybilmen seniň, bir gylyňy ütübiljek däl, çekeläbilmen. Men seniň bu eden ýagşylygyňa ýamanlyk edibiljek däl. Onda güýlmän alaý. Ýok, güýlüp eger güýlmän men seň kelläňi alybilmen Hatam aga. Sen-ä şu toýdan aljak diýip gelin zadyňy alyp gidersiň diýip emedekläp baryp süsüp ugrady muny. Biem alman-ow diýip gaçyp ugrady. Perizat aýallar ylgap geldi, Hatam aga, myhman bilen beýle häsiýetiň ýokdy-la. Bu-da bu myhman bilen küdüňe giräýdiň-la. A bu kelläni aljak diýip gelipdir-de, bu alyn-ow indi diýip süsüp olam alman-ow diýip gaçyp ýör jaýynyň töründe. Perizat aýallaram ylgap gelip, elini arkasyndan gaňryp, Hatamyň, Eý, han ogul, wur pyçagy, al kelläni işiň bitenini bil ahyryn sen diýip bularam, Gerek däl-ow şu kelle, gyzylam bolsa aljak däl diýdi. Gözüni çykarýan ekeniňiz-ow sahylygyň siz diýdi. Bolýa diýdi. Hawa, hawa. Baranda Zerkäkil iki sany at eýerle diýdi. Bildi-dä indi bolmajagyny. Iki sany at eýerle diýdi. Sady pälwan bir ata mindi bolup, ýaňky Hatamam bir ata münüp barýar. Hatam aga, sen nirik barýaň? Şu kellämi arzuw edýän patyşa baryp kellämi berjek, hem şoň işi bitsin, hem seň işiň bitsin. Ýok, gitme Hatam aga, öldür. Ýok, ýör diýip, ýaňky zor bilen alyp ugrady. Ana, nijim bir gün ýolda bolup, Eprumyň ýurduna gelip, şäheriniň içinden ýöräp, bargähe golaýladylar welin, ýokarky gat tapjanyň üstünde dört sany patyşa bolup, ýurt dawasyny edip durdular. O ýap maňa degişli bolmaly aýnyn diýip ses gelýär ýokardan. Haýsy seň patyşaň bularyň içinde? Hoş sag tarapdaky murtly diýdi, eli çakyrly meň patyşam şol. Ady näme? Ady Eprum. Heý Eprum diýdi ol dörtsem bäri süýşüp aşak seretdiler. Meň bir bäş keleme sözüm bar, hany sen şuny diňle diýip Eýeriň, eýeriň gaşyna atyň jylawyny gysdyraga-da ýokarsyny garap Hatam şu ýerde, Kellämi getirdim ine, kellämi al-da gyzyňy ber derrew şu garyp biçäräge diýip bir söz. Kellämi al diýip duranam bir sahy boljak eken-ow. Ömrümde görmedim agam sen ýaly kellämi al diýip duran adamy. Hala gyz, hala ýigit nikasy gyýlandyr, toý sähedini bile, toý tut, toýdan soňam öýüňe gitde sahylyňa daga, maňa bärde kelle al diýme diýdi. Patyşam, ahmyr çekme, wah, şo wagt almaly ekenim diýme, armanly galma. Iki kibtiň ortasynda çal kelle daňalyp dur, al-da derdiňi art, gazanyňa salyp gaýnadyp gemirýärmiň, nädýärmiň, derdiňi derman et diýdi. Ýok, Hatam agany toý bilen bolsa gullan. Dokuz gije-gündiz toýa başlady Hatam. Beýemçisi boldy toýuň. Toýuň beýemçisi bolup, ýaňky Sady pälwany öýlendirip, toý serpaýlaryny egnine atyp, öýüne tarap gaýtdy. Ol indi çölüň içinde ýoluň orta arasynda biri keseligine ýatyp, möňňürip aglap ýatyr, uly il bilen gygyryp. At jylawyny çekdi Hatam. Ýatan-a ýatan. Näme aglaýaň sen? Başyny göterdi bol bir ak donly ýaşuly. Ýaşuly bu dünýede biri aglar, biri güler. Seň näme işiň bar, geçip gidiber da diýip aglap ýatyr. A bir sebäpjigi bardyr-a aglamagyň, bir sebäpsiz aglamarsyň-a. Sebäbini aýda-aýda içim sirikdi, hiç kimden peýda bolanok eken, başyňa bir iş düşse, aýtjak gel diýdi. Menem-ä şony eşitmän aýtjak däl, bir ýyl durmalam bolsa durjak şu ýerde, eşitde, eşidip gitjek. Ýaşuly ýaman eňek ekeniň-ow sen diýip. Eşitmän gitmejek bolsaň, onda saňa-da aýdaýyn. Şu ýerde bir täze şäher guruldy. Ol şäheriň patyşasynyň adyna Gülendam gyz diýerler. Menem oňa aşyk bolman geçen aşyk boldum. O-da Gyrnaý periniň çep el kiçijik barmagyndaky ýüzügini getirip berene barjak diýýär. Men oň adynam dogry tapamok, nirdediginem bilemok. Eşden bolsaň kindiň kölegesi ýaly zaňalyp durma geç gidiber ana ýaşuly indi eşitdiň diýip hy edip ýene aglamana başlady o ýüzüne öwrülip. Tur men getirip bereýin şo ýüzügi diýdi. Ýaňky başyny göterdi. A? Näme diýdiň? Tur men getirip bereýin şo ýüzügi diýdi. Ýüzüniň laýlaryny kakyşdyrdy, göz ýaşyndan palçyga bulanypdyr da ýüzi. Laýlaryny kakyp atyň syrtyna böküp mündi. Iliň üçin başga tarapa at sürdi Hatam. Aýdyşy ýaly gat-gat jaýlar. Hudaý bilsin kim gurupdyr o jaýy çölüň içinde. Täze şäher. Derwezesini dükürdedi ugrady welin, iki sany aýpaltaly pälwan çykdy. Patyşaňyzyň ýanyna bizi goýber diýdi. Ol häzir sorap göreýin, goýber diýse goýbererin diýip, patyşalarynyň ýanyna, Patyşam, bir ýüzi ylaýyly ýigit bilen ak donly ýaşuly sorýar ýanyňyzy, goýbereýinmi diýdi derwezeban. Goýberiň diýdi. Hatamdyr ol. Essalawmaleýkum diýip girdi ol zaňňa ýerinden galanyny bilmän galdy. Şeýle bir mertebeli edip döredipdi Allatagalla Hatamy. Aha, patyşa-da bolsa ýerinden turanyny bilmän galardy girse. Bilsem Hatam aga syň-a bildiň perizat diýdi. Bi ýigit näme diýdi. Aý munuňam gürrüňjigi bar diýdi. Hatam aga bäri onda bir arjaý. Seň bilen bärde kaýa-kaýalaşyp dursak gelşiksiz bolýar. Ýör myhmantama geçeli Hatam aga. Myhmantama geçip iýip-içenlerinden soň, Ýeri gyz, sen şu ýigide baraýyn diýip aýtdyňmy? diýdi. Aý, baraýyn diýenim-ä kändir, ýöne muňa-da bararyn men Hatam aga diýdim. Kim maňa Gyrnaý periniň çep el gijijik barmagyndaky ýüzügini getirip berse, men şoňa barjak diýdi. Şo ýüzügi men getirip bersem, sen şu ýigide bararmyň diýdi. Ol küjüňe getirseňem baraýyn Hatam agam. Şo ýüzügi getirip ber, kime bar diýseň şoňa baraýyn. Onda sen şuňa barjakdygyňyň dilinden hat ber diýip. Senem onda getirjekdigiňiň dilinden hat ber. Atam aga saňa garaşyp ömrümi geçiräýmäýin men diýip. Şu ýerde dilden elden hat berşip, möhür basyşyp, men ýedi ýyldan dolanyp gelen şu myhman tamyňda ynjytman bakyp ýat ýöne şu ýigidi diýdi. Seň hormatyň üçin ýedi ýyl garaşaýyn Atam aga. Ýöne bir gün geçse-de çykaryp kowup goýbaryn diýdi. Bolýa diýip, ýerinden turup, bilini guşap başlady ol, Hä, seniň perizat aýallaryňam bar-ow, Hatam aga. Bir saý-sebäp bilen birden gülerem maňa düşäýseň, men tarapdan ol ýerdäki hüýrlere köp-köp salam diýgin diýip, Gülendam gyz şu ýerde gözüne ýaş getirip bir.